Ahal vilayetinin ensim etrafında yerli hakimiyetler dövlet isärleri bilen yığnakları geçirip, olorun isärlerini meyletin taslamadılığı boyunca vağız töwerla edip başladılar. Bu, sonku dövür raýatlaryň alýan aýlyklarynın gün-güzäran aýlamaga yetmeýändigine aýdyp, büdjet edarlaryndan sol tanda harby pudugundan hem öz islegleri bilen gidýändigi baradaky ýagdaýlaryň fonunda bolup geçýär. Ahali çesmämiz goloýda geçirilen şeýle ýygnaklaryň birine mejburi gatnaşdyrlandygyny gurrun berip, howpsuzlyk aladalar sebäpli şahsiýetini, şeýle-de anyk tene we yer atlaryny äsgär etmezligi sorady. Ol bilim we içeri işler ministrlikleriniň wekilleriniň harbylaryň, il ýaşulularynyň dagy başlyklyk etmeginde geçirilen ýygnakda adamlara ýurtda arasa asmanyň bardygy aýdylyp, iş gözleginde daşary döwletlere gitmezligi galy berse-de, ýurdun özündäki ykdysady meseleler babatynda hem sabarly bolmaga çagyrys edilendigini aýtdy. Dünyada bizinki ýaly asuda parahat ýurt ýok. Daşary döwletlere işlemäge gidýänler gaty agyr şertlerde däkmet çekip maýyp bolýarlar, hatda ölýärler. Käbirleriniň ýyzynda galan hojalyklary hem bodulýar. Siziň we bütün türkmen halkynyň aladasyny edip oturan prezidentimiz bar. Şonuň üçin häzirki işläp oturan edaraňyzdan çykaýmaň. Diýip söhbetdeşimiz ýygnakda resmiýleriň biriniň aýdan sözlerini çytyrlady. Ol beýleki resmiýleriň hem anyk jikme-jiklikleri getirmän, onuň öz sözü bilen aýdylanda, daşary döwletlerde ýagdaý yaramaz, bizde bolsa gowy, äheňde gurrun edendiklerini belledi. Biri daşary döwletleriň näkilligini aýtmagyň geregi ýok. Biz körýä kerdäl, her hojalykdan azyndan bir kadam daşary ýurtlarda zähmet çekýär. Olar bir aýda hökümetiň bize bir ýylda berýän däkmet takyndan hem köp pul gazanýar. Men 3000 manat aýlygym bilen näme etmeli? Ogla ýermek, gyz göçürmek, jaý gurmak berde galtyn. Bu kurdagymyza zordan ýetýär. Diýip 40 ýaşlaryndaky söhbetdeşimiz aýtdy. Onuň sözlerine görä ýygnakda çykyş eden resmiýleriň her biri arasy asman diýilýän söz düzümine salgylanyp, munyň ýurtdaky ykdysady krizis we adyk gitmezçiligi ýaly ýagdaýlardan has wajypdygyny öňe sürüp, bu sebäpli olara iş ýerlerini umuman ýurdy terk etmezlik barada wagt nesihat edipdir. Daşary döwletlerde işläp ýa okap ýören çağalarymyz ol ýurtlaryň hem asmanyň arasydygyny we asudadygyny aýdýarlar. Olaryň hiç biriniň Türkmenistany dolanasy gelmeýär. Inni biz ýakynlarymyza däli hakykat aýtmagy bognusmaýan, aladamyzy etmeýän wagtçylara inanmalymy? Diýip söhbetdeşimiz nyktady. Azatlyk soňky döwür ýurdun durly künjeklerinde adamlaryň döwlet karhanalaryndan, harby edarlardan köpçülikli ýagdaýda meýletin çykýandygy barada ýygyderli maglumat berdi. Büdjetçiler döwletiň berýän zähmet haklarynyň petligi, olaryň dowamly gijikdirilýändigi, ýygyderli mejburi pul tutulýandygy ýaly ýagdaýlaryň olaryň döwlet işini terk edip, gowy durmuş gözleginde daşary döwletlere çykmagyna sebäp bolýandygyny gurrun beripdiler. Biz Türkmenistan döwletiniň ujuýpsyz aýlygyny we owadan sözlerini ananyp kän oturduk. Mundan kimde-kim mejbur çäre çykmasa ýa-da ýolbaşçylaryň iş bilen bagly bolmadyk talaplaryna boyun bolmasa, onuň işden çykaryljakdygy bilen gorkudýardy. Häzir bolsa adamlar işden çykmak arzuwyna ýaşaýar. Öňler başlygymyz bar, gidiber, gapymyň öňünde seniň ýerine garaşyp duran 10 adam otyr diýerdi. Inni bolsa işden çykmak baradaky ardalarymyzy hem kabul etmeýär. Aramyzda işini ýürüý töläp, kemçilik goýup, kowulmagyny isleýänler hem bar. Täze giren ýaşlarda 2-3 ay işläp, mejbur çärelerden, pes aýlykdan ýadap çykýarlar. Diýip söhbetdeşimiz sözüne goşdy. Energiýa teristlerine baý Türkmenistanyň hökümeti ýurdun ykdysadyetiniň dowamly üsýändigini tekrarlaýar. Emma ilat köpçüliginiň durmuş derejesi pes bolup, büdjetden aýlyk alýan raýatlar zähmet haklarynyň hatda esasy durmuş zerurlyklaryna da ýetmeýändigini aýdýarlar.
Yurtda ortaçy aylyk 2025-nji ýylda 1500 manat töwereginde boldy. Resmi taýdan iň pis aýlygyň 1280 manatdygy aýdyldy. Bu Merkezi Bankyň kursu boýunça 428 Amerikan dollaryna, gara bazaryň kursu boýunça 64 Amerikan dollaryna barabardyr. Türkmenistanyň raýatlaryň ensemisi hakyky girdijeleriniň köplenç resmi sanlardan aşy pisdigini we daşary ýurt valyutasynyň resmi hem gara bazar nyrklaryndaky uly tapawudyň girdijelerin hümmetini gaçyrýandygyny belli ýerler.